Men Tursunbaýew Mätýakup, oglum oglum Süleýman Tursunbaýew. Şu şuny Aşgabada Babarap obasyna okuwa girgizdim. Oglumy. Şuny urupdyrlar, ýenjipdiler. Kesel diýip, özüniň keseli bar diýip, şuny neme edip tutdular şuny. Şu ýaňky keseli bar diýip bahana etip, Köneürgenje gelip, dört gün, beş gün ýatyp, ýaňky öldi. O ýanda urup, ýenjip, hemme ýerini depip, depip taşlapdylar. Şu oglumy ýaňky hiç ýerinden tutup bolmady. Niresinden tutsaň hem ýaňy agyryp durupdy diýdi. Men Tursunbaý. Şoňa adalat adalat nemesini soryman şuny. Şuny adalatly çezmäňizi soryman. Men Sulaýmanyň apasyman Zyýadaman balamny okuwa iberdim Aşgabatda çempion balam. Adalat talap etemen. Köpçülik bolup urlan Aşgabatda balam ýaryşda utgan birinjilikde algan çempion bu birinjilikde üçin taşawuzly diýip urganlar balamdy ýesip kellesi trişin talak bawry ezilgen. Adalat talap eteman balamyň gany ýerde kamasyn 360 yň balasyman diýip Türkmenistanyň baýragyny Amerika göterip çykaman diýip balam prezident bilen salamlaşaman diýip Türkmenistanyň prezidenti bilen salamlaşaman prezident maňa sowgat bererdi men Amerikaga Türkmenistanyň baýragyny göterip çykaman diýip balam şimdi ýaryşlarda birinjilikde alyp Birinji klasdan gatnap Talap edip. Talap edemen şuny jenaýatçylary tapyp jaza bermegini aly jaza kanun esasynda talap edemen balamyň gany ýerde kamasyn.